Ikilenji jelese Injiliň hakynda we Mesihiň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki jelesede söz berşim ýalak. Türkmen il arasynda-da Mesihiýetiň hakynda, Mesihiýeti ösdürmeden çürim, Mesihiýeti türkmen iliň arasynda jaýlamadan çürim we ýaýratmadan çürim bir has bir zähmet boldy. Şoň hakynda gürrüň berjek bolýan. Allah Taala nesip etse indiki jeleseden beýläk dogry inşallah esli mowzuga bararys inşallah Taala. Ki Injilde näme bar? Ýa Towratda näme bar? Bir zatlar başlan kitaplarynda Men şeýle Towraty öwmalamda, oňa takyk edemde, jüret etmedim şo ýazgyly zady dilime almaklyga. Bir teleke-teleke, erbet, erbet zatlar şony ýazyp goýupdyrlar, diliňe almana jüret etmekden kyn bolýar. Ýöne çäräňe okyp bermek bolýar. Dersi okyp bermek bolýar. Talyban 83-nji ýylda, 84-nji ýylda biziň şu kümmedimizde bir turanylardan Ol bir musulman doganymyzyň biri, gynansak-da, şi mesihiýetiň toruna düşdi. Näporma toruna düşüpdir? Eşidilişinden wallahy alem. Türkmen il arasynda, Iranyň özünde haýsy bir hata edip, hulasa döwletiň ýanynda bi meň eşitjim, tahkyk etişime görä şoparym belli boldy. Bu murjim tanylypdyr. Soňram bi Türkmenistana garşy çykyp gitýär. Türkmenistana garşy barýarka men şol adama sataşdym. We şol adam meň öz rezmide meň ussatlarymyň biri biri bolup çykdy ýani. Bir az wagt men şoň ýanynda rezmi hemmäni temrin etipdim hakykatynda. O şeýle çykyp Türkmenistana garşy barýan şo sataşdym. Namazyň da manysy bardy şo wagt ýanynda bir defterçe suratynda şony şoňa berdim. Sen şony okysaň şeýle şeýle namaz okysaň namaz düşünip okymaly, şu gadar namazyň süýji bolýar, ähmiýetli bolýar, halawatly bolýar diýip. Soňra belli bolşundan bu Türkmenistana geçipdir. Türkmenistanda Aýdylyşyna görä, ýa Mabatdy Mukadder tirýek, heroin ýene bir zat tutdurypdyr diýip eşitdik. Ýa hulasa nauzubilla bir adam öldüripdir diýip eşitdik. Hulasa bir hepse ebet bolýar. Ebedi hemişe şu zyndanda näme bolýar galmaly etdirler. Soram şo zyndanyň içinde bir höwes bilen ýa zor astyna galyp, der her surat her formda bolsa şu mesihiýeti, nesraniýeti bir boýun alyp, aňyr baş muňa usuldan tälim berlip, Beter bir ulakan bir mubelleg edip muny Irana garşy ýollapdyrlar. Kümmetçi dost-ogullardan men eşidemde geň galdyk diýýär, nä forum boldy bi? Gaýrada hepsi ebet boldy. Gaýrada hemişeki tussagda galmaly adam bi Türkmenistan merinden geçirilen zatda ýok. Ol Azerbaýjanyň üstünden, o-da maşyn bilen ne-de uçýan bilen o tarapdan beýläk, bu tarapdan beýläk getirip-de kümmede diýýär. Şu bolma sylag-hormat bilen şuny jaýlanyldy diýýär, biz geň galdyk. Bu nä forum bolýar? Özi şu forum bir zyndana giren adam, hepsi ebedi iýen adam, Hemişe tussagda galmaly adam şu form sylag-hormat bilen getirip muny şeýle gelip kümmete jaýlandy diýip biz geň galdyk diýip. Ondan soňra şu Hudaýyň bendesi kümmetde tebligat etmän durdy. Mesiheti tebligat etmän durdy. Injili ýöneje paýlaman durdular. Towraty ýöneje paýlaman durdular. Ondan bu habarda külli Türkmenistana-da ýaýrady. Ondan biz hulasa ştada fikre düşdük, gideýli göreýli näme forma adam, Näzir adam näme diýýä? Onsoň biz öz Tajik men özüm habarym bar, biz üç nefer bolup Jüdägäne Jüdägäne bardyk. Atakaly dostumyz bardy, Allah rahmet etsin, ol bardy Jüdägäne bardy. Eýwahun Ensary Keremli haýatda bar, o-da Jüdägäne bardy. Men-de Jüdägäne bardym. Üçimiz-de bir kep aýtdyk şol adam hakynda. Şu şeýle bir dilewar, şeýle bir mubellig, şeýle bir süýji dil, şeýle bir tefhimi güýçli, şeýle bir mesihýet tebliğ etýä. Kim men üçimiziň agzyndan bir kep çykdy, yslamdan, dinden, din yslamdan habaryň bolmasa, aşnaýetiň bolmasa, kamyl duýgyň şoň hakynda kamyl bolmasa, bular duran ýerinden dolajagow diýen bir oý geldi maňa. Şu forum bir hewr hatar adam görsen. Onam men özüm baramda hulasa bir oklaşdyk, aýdyşdyk, diýişdik. Näme sebäp boldy sen mesihi bolmaklygyňa men diýdim. Onda atam meni urýardy diýýär. Hudaý mähriban diýýär, ata diýýär, ogul urmaly däl diýýär, men bilip sen şony diýenden de nädersiň diýdim men. Ha, ata ogluny diýýär, muhabbet derekde urýar nägadar wagtlar, terbiýet derekde urýar. Belki sen diýenden de nädersiň, ola beýle şeýle kän oklaşdyk bu bilen. Mesiýetiň hakyny oklaşdyk. Onda ahyr ýeňildi bi. Näme etjegini bilmän ahyrda darygyp barşyna elini galdyryp, meň hakymda doga etmän durdy soň. Ýa Isa jan, Şuny şoň eden dogasyny hiç okaýyn-da. Şony sen şu tagşyny getiripdirsiň, sen şuny hedaýat edip şu tak getiripdirsiň, sen şuny dogry ýola sal, sen şuny dogry hedaýat et, sen şuny falan et, imanyň şunuň ýüregine guý. Ýok, ýoklyk kepleri aýdyp, bi Ämin Isa jan diýip şeýle kabul bolsun diýip ýüze çekdi. Men-de gaýratyma degdi. Men diýdim, sen-ä doga etdiň diýdim. Men-de doga edeýin diýdim. Ohm men elimi galdyryp doga etdim. Ýa Allah diýdim, sen bilýäň kimiň haklygyny, kimiň nahaklygyny. Ýa Allah, hak ol bir hakykat seň ýanynda hak bolsun, yslamyň haklygyna biziň hiç bir şekimiz ýok. Ýa Allah diýdim men şonda dogamda, her kim hak bolsa sabyt gadam sakla we her kim nahak bolsa ýa Allah şony nise nabut et, nabut et doga ber ýa Allah diýdim. Ohm ol Ämin ýa Isa jan diýdi, men-de Ämin ýa Allah diýdim. Şondan turup gaýtdyk otam. Şondan turup gaýtdyk, otam men gaty pikire galdym dogrusy. Bu bir hatarnak adam. Bu jawan oglanymyň ýanyna barsala, yslamdan dogry habary ýok. Muny näme etmeli bolka jan Hudaý? Muhtelef ymam jymgalaň ýanyna bardym. Şol o wagtda kümmetde jymga bir ýerde okylmaýardy. Muhtelef ýerlerde okaýardylar. Näçe ýerde okaýardylar. Ymam jymgalaň ýanyna bardym, gardaş şeýle-şeýle bir ýagdaý gelgili, şu form bir ha, bir erbet ýagdaý bar, bir ir telekä barjak, men gorkýan kümmetden kilise atarlarmyka diýip. Ola oňa aýtdym, muňa aýtdym, oňa aýtdym, ýok görsem kän peýda bolmady. Men netije tapmadym dogrusy. Dogry jogap berilmedi. Aý özi dargap gider, näme işiň bar, taýfasy falandyr. Ha, ýene bir zatdyr, men dogry jogap tapmadym. Näme diýdi? Ussatlar bilen maslahatlaşdyk. Dostlar bilen maslahatlaşdyk. Näme diýdi? Bu ylym nirde bar indi, şuny bilmeli. Ulaşym bu bir zat etjek indi şuny. Elimizden gelýäni etjek indi. Näme etmeli muny? Onsoň bize habar geldi ki, bu ylym Eýranda ýok. Eýranda Mesiýet okajak bolsaň Eýranda ýok. Näme etmeli? Pakistana gitmeli. Pakistanda şu elim bar diýdiler. Onsoň şondan Ata Kaýry rahmetullahi aleyh dostum bilen şundan gitmekçi bolduk onda. Gitmeklik aňsat däl. Men Erjebahun Tagsyr Hanefiň hüjresini okypýan. Okymaklyk bilen-de hepdede-de men çarşenbe gün, jumga günde işleýän. Çarşenbe gün Gürgeniň bazarynda, Destfuruşy bar o wagt, şampu sabyn satýardyk. We jumga günde gaýraky Merde şampu sabyn satýardyk. Penşenbe güni ruz istirahatymyz o, haryt o, pul dökmeli o ýene bir zatlar. Indi şuny äpberip gitmeli aňsat zat däl. Din üçin äpberip gitmeli aga. Ýani her bir zat öz başyňa gelende bilýäň da bilýäňmi? Diliň dilde aňsat da. Sahabalar din üçin äpberip gidipdirler diýýär. Indi şu zady özüňe basmasaň, öz başyňa gelmese düşünişmeýäň kynlygyny. Onsoň şonda biz indi okyp ýas. Tomsuň tätilçiligi-de boldy. Indi biz äpberip gitjek bolýas, bolaýamy näme? Şu işläp beren işiňi äpberip gitmeli. Hemme zadyňy satyp, goýup gitmeli. Bir gadry kynşy. Nebsiň doga edip, zat edip, bir boýun alan ýalak bolýar, başardanak. Om ahyr ýa Allah, men-ä başarmadym. Ýa Allah sen towfyk ber men gideýin diýdim. Gidesim gelýär. Şol wagam bir zarurat-da din üçin kömek gerek bolupdy. Om gitjek bolanda bolanak. Onam bir gün gaýyntamyň öýünde ýatyrkam, gije sagat on ikide men gaty basyrganyp turdum otam. Diýşimde, Şu ammardaky ýaňky gaýyntamyň ammaryna jensleri goýýardyk-da. Diýşimde şu jensleriň hemmesini göterip alyp gidipdirdi. Tap-takyr ammar. Onsoň şondan Allahu Ekber diýip göýän galdym onsoň. Görsem diýişmiş Hudaýa şükür. Onsoň şondan aýak-gola gidip, dehhet kylyp, tähejjüd okyp, Ýa Rabbi Alla, towfyk ber men gideýin. Gidibilmän dur. Elhamdülillahi wel minne hulasa Allah ta towfyk berip, jensleri, zatlary, matalary satyşdyryp-da, sag maşyndan çykyp gitdik. Girdi, nirä gitdik? Dogry Pakistana garşy bolýar. Biz indi kanunyja barýas ýöne. Pasport zat ortada aldyk. Hemme zat barabar barabar. Şundan gitdik Sarawana garşy. Şondan şeýle Merdeniň Malakyň o tarapdan çykyp gitjek bolýar Pakistana garşy. Kanunyja. Onam ýaňky Sarawana baramyzda habar geldi ki, ýolda göçe-göç bolupdyr, bomb ýene bir göçüripdirler. Bu wagt külle Merd bagly palança gün siz heniz gelmäň diýdiler. Näme diýdi? Bu näme etmeli? Ide urmak otdy, çäre ýok. Onda Ata Kaýry rahmetullahi aleýh aýtdy, Goşda mufti Abdullahun Merdani o wagt mollady, şo tada okyp ber, şoň ýanyna gideýli. Bolýa, biz-de Goşda gören ýerimizde Sarabanyň ýanyna. Şu tadan indi hesaplaňda tagryban bir 1700 kilometr da bolýar-da Goşda barýançaň. Ha, otam şondan şo dak bardyk otam. Oňam mufti Abdullah Merdani ahun tagsyr sataşdyk. Oňa şeýle şeýle bir ýagdaý bar diýdik. Ussadyň ýanyna baraýyn diýdi otam. Molana Şeýhul Hadis Molana Muhammed Ýusuf rahmetullahi aleýhiň ýanyna bardyk. Arzy-hal etdik. Şeýle şeýle ussat şuform bir ýagdaý bolupdy. Ussat oňam gam bolup, nalap bolup aglady. E o türkmenler şu günki gün şeýle-de bir ýagdaý orta geldi. Mesih tebliğ edip geldim. Ussat şeýle bolgun men diýdi. Şeýlemi hawa? Eý waý. Ussat aglady otam. We aýdan kefi maňa şu boldy, bu ylym bizde ýok diýdi. Mesihtiň ylmy bizde ýok diýdi. Näme diýdi? Onda siz gidiň diýdi, Serbaza garşy diýdi. Molana Muhammed Ömer Serbazy rahmetullahyň ýanyna gidiň, belki Allah şo size kömek edersin. Bolýar, biz-de şondan oň bir dokabyn jurlany elhamdülillah wal minne gitdik oň şondan. Bardyk Molana rahmetullahi ile sataşdyk. Molana rahmetullahi da eýne şu jogaby berdi. Bu diýdi, ylym bizde ýok diýdi. Siz gidiň diýdi, Zahidana diýdi. Belkem diýdi, Zahidan diýdi, hulasa tada kompýuter bar. Internet bar, mahwara bar. Size bir kömek edilmese diýdi, bu ylym bizde ýok. Şonda biz-de gaýtdyk otam Zahidana. Om Zahidana gelip, şonda Malahim Şeýhul Islamyň ýanyna bardyk. Oşa suratynda arzy hal etdik. Olam, olam maňa diýdiler ki, düşenbe gün gel diýdiler. Duşenbe gün gel, duşenbe gün şolaň ussatlaryň öz üýşýän günleri bolmaly. Sagat dokuzda çaý içilýär. Siz-de şu sagat gelýäň ardy-hal ediň. Bolýar. Biz-de şenbe güni baramyz, istirahat etdik. Duşenbe gün şo iň aýdylan sagatda biz bardyk otam. Onam çaý içdik, zat etdik, soňram ardy-hal etdiler. Ine häleki iki däne türkmen doganyňyz Türkmensähradan geligli, Mesiýeçilere tebliğ edilýän şekilli, siz şuň hakynda kim ders berip biljek, kim sizlere kömek edip biljek? Alhamdulillah wal minne şo jelesede dört däne ussat taýýar boldy. Doktor ýaňky Ubeýdulla, ondan mufti Abdulhalim Gazi, Mowlawi Abdulatif Naruwi, Mowlawi Abdulhakim Osmani. Her gaýsy bir reştede, bir fende, ýagny bir fende Mesiýetiň ýaňky munazarasynyň hakynda, biri taryhynyň hakynda, biri şonuň kitaplarynyň nabagasynyň hakynda, biri itlaty umumynyň hakynda. Şu zatlaryň hakynda bize ders bermek boldy. Hop bolýa. Onam maňa diýdiler ki git adamlaň Allaň eliňe diýdi. Adamlaň Alla gel. Näme? Biz ders bermäne taýýar. Kim ders aljak bolsa gelsin diýdiler. Ata Kaýy rahmetullahi aleýha olar dost diýdi. Men-ä dogry sawadym-da ýok, arebi-de kän düşünşemak. Men-ä şu dersede melek ýok diýdiler. Men seň ýanyňa kömek diýip gaýtdym. Bolýa o ýok. Geldik Türkmensähra, otam Allah taala towfyk kylyp Ýokarsy Kelala, aşagy Derýa, kän adamlaň ýanyna bardym. Kän ahullaň ýanyna bardym. Kän ussatlaň ýanyna bardym. Şeýle bir ýagdaý orta gelegli, şuňa gideýli, şu ötse soram ýaman boljak, şu form boljak, şu jire boljak, hulasa towfyk bolmady. Fakat diňe ýaňky Gara hojadan, ýaňky Abdulgafur ahun Sadi ussady muhteremleň biri, şol Farugy Tesili Beluçistan özde, şo teýýar bolup, hulasa biz ikilik, ikilikde, ikimiz bilelikde hanabadamyz bilen, içer maşgala ýagdaýymyz bilen şondan gitdik barahym. Zahidany okymaklyga beter gürrüň uzaklaşdyrmaýyn. Umuman elhamdülillah wel minne şu taýda bize ders berdiler. Iki aý biz heniz Towrat görgüsiz, Injil görgüsiz görek adyny Kuranda görýäs. Hawa. Hulasa biziň elimize Towrat geldi, Injil geldi. Oşa suratynda hulasa ders berdiler. Gowy bir mälumat bize hasyl boldy. Bir ylmy hasyl boldy ki şu näme diýe, näme diýjek bolýar, nämäň yzynda şuda. Allah Teala towfyk kylyp ondan soňra Ezohan Häbini tagtyň hüjresine gelip, o taýda ýene iki ýyl şuňa zähmet çekip, elhamdülillah men iki däne kitap ýazyp şuň hakynda. Seýri Nowin der Towrat we Injili Emruzi tagryban bir 200 sefhede bar ol, 200 warakda bar, açar, ol bir medreselerde-de ders bersin diýip ýazdym ony ýazamda, awal ýazamda. O bir ýerde bir çemije kitap Ez Mesihiýan beporsid. Mesihilerden, şu nesranilerden soraň diýip, Towratdan, Injilden bir belli-belli soraglary orta getirdim, ki hiç wagtda şoňa jogap berip bolmaýar musulman doganlar. Oşol lukman zähmet çekdik. Hulasa iki däne kitap teýýarlandy. Indi şu täze menden şu kitaplary çap edeýin, çap etmäň ugruna düşeýin. Hulasa tebligat edeýin. Näme diýdi, näme etmeli üstüne şu CD diýen gürrüň tapyldy. Ýa CD bar, size gadym CD-ler indi ýat boldy da CD tapyldy. Bu ajap bir zat, aňsatjak zat, arzanjak zat, rahatjak herkes almaly. Şonluk bilen şol ýazan kitaplarymyň içinden 3 däne mowzu belli edip, şu bir 70-75 dagy meni gürrüň berip, Şo CD-den nibada hem 4000 däne dagy gurup, şo wakalary ýaýratmaly bolduk şonda. Ýaýratmaly bolduk. Onsoň şo arada-da bir geň zat boldy. Şo arada bir geň zat boldy. Tahdisi nämet diýip aýtýan. Şony şo aradaki şo nawarlary paýlajak bolup beren wagtlamyz, ýaňky şol kümmetdäki mesiýete baş bolup Türkmenistandan gelip tebliğ edip bereni öldüripdirler. Dogry, Hudaý saklasyn ýaly, kellesini şeýle kesipdirler. Taksi sürýän dost oglanlaň biri aýtdy maňa. Ölüp ýatanyny baryp gördüm, kellesini kesipdirler, maňlaýyna-da selip çekipdirler diýdi. Ha, kim edipdir Allah bilýär. Hop. Şonda şony dogry şu öldürilen wagtynda bize CD gurup, haý indi paýlajak oldukak, şonda habar geldi, gardaş ony öldüripdirler. Näme diýeli, näme etmeli? Onam şu wagt nawar paýlasak, dogry biziň üstümize geler diýen gürrüň boldy. O biziň eden işimiz ýok. O men diýdim, näme bolsa şo bolsun diýdim. Ine men din üçin jan bermeli ýa-da din üçin mal bermeli ýa, şuny ýalak mugytlar daga näme bolsa bolsun, bir ölüm däl men diýdim. Şeý dämi? Allah Teala erade etse öleris. Eden işimiz ýok. Biziň köwran zadymyz ýok. Ony başga bir wurtdy, biz ferhengi işleýär aga. Biz öldürhe öldürme işimiz ýok. Şona elhamdülillah Allah Teala towfyk kylyp, Allah menden kabul etsin öz ihsany, fazly, keremi. Näme bolsa şo bolsun diýip biz bu tarapdan tebligat etdik. Ha, o tarapdan elhamdülillah ondan şu suratynda Allah da towfyk berip barahym. Onda barahym şu suratynda aradan aýyrdylar. Tebligatymyz elhamdülillah muasser boldy. Kümmet ülkesinde şo fitne ki hewr güýçlenip barýardy. Şo tebligatyň bereketine owal ahyr Allah Taala towfyk kylyp, şo fitne Hudaýa köp şükür musulman doganlarym ýani ýatdy ýani. Oşanlyk bilen aýtjak bolýanym, Allah Taala towfyk berip şo fitne Türkmenistanada şu forum bir sönen halatyna geldi. Allah Taala indi towfyk berse. Hulasa din urdy musulman dogan maňa saňa berlen nobat her kim zähmet çekýär özünden çürim. In ahsantum ahsantum li enfusikum diýýär Hudaý Tagala. Gowulyk etseňiz özünden çürim diýýär Hudaý Tagala. Her kim gowulyk etýär özünden çürim hiç kime hiç kime minneti ýok musulman dogan. Inşallah biz hem inşallah diýanat muratynda hat men ahun bolup gürrüň bermeli diýen gürrüň ýok. Her kim her bir muratda her näparyň elinden gelýän bolsa yslama hytmat etmek gerek. Dine hytmat etmek gerek. Şu bäş barmak görýäňä şu bäş barmak deňdeş. Şuň her ganyň öz wezipesi bar bilýäňmi? Başam barmak bolmasa şu wagt bana kerpiç zat tutup bolmaýar. Ital göterip bolmaýar dört däne bilýäňmi? Gülbikejik bolmasa başa muşkul tapylýar. Bäş barmak deňde. Şu bäş barmak bile bolanda näme etýär? Hakga aýt bir zady tutup-da bana ele getirseň bolýar. Şeý dämi? Dört däne çaryýar bar. Şu dört zat bile bolmaly ta dini ösjek bolsa. Syddyk razyýallahu anhuň ýumşaklygy gerek, Hezreti Omaryň gatyýeti gerek, Hezreti Osmanyň halaljak maly gerek we Hezreti Aliň-de dogry Kuranyň sünnete mutabyk ylmy gerek musulman dogan. Haýsy bir adam wujudynda şu dört zat bolsa, haýsy bir içeri maşgalada şu dört zat bolsa, haýsy bir mantagada şu dört zat bolsa, musulman dogan şu zat diýanet ösýär, hakykat ösýär. Hakyky din orta gelýär musulman dogan. Emma eger bu zatlar bolmasa, on sudur tyndybanahym ýumşaklygy beter ýumşak bolup bedgada goşulyşyp ýören bolsa, Gatylygy, beter gaty bolup, nauzubilla ony-muny tekfir edip bilen bolsa, malynyň halallygynda gürrüň bolsa, ylym diýip duranda baran külli mezhebe ters, başga bir zat bolsa musulman dogan, diýanat hiç wagtda musulman dogan, ne seniň wujudynda, ne seniň hanabadaň wujudynda, ne mantykda hiç wagtda musulman dogan ösmer. Allah hemmämize towfyk bersin. Inşallah indiki jelese dogry şu mesjidiň öz gürrüňine gireriz inşallah. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.